Paytahtymyzdaky Aşgabat monumentiniň ýanyna sunuly saatlaryň Aşgabat şäheriniň güni münasibetli konserdi geçirildi. Onuň maksatnamasyndaky çykyşlary berkarar watanymyzyň merkezi şäheriniň gadananlaryny dawarlandyrýan ajaýyp wagtnama öwürli. Sebitiň iri işgöre medeni we sport merkeziniň halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkeziniň derejesine eýe bolan paytahtymyz Aşgabat döwrabap çal tepkinli ösýän şäheriň öz boşlyk keşmini özünde jemleýär. Bu yerdäki ähli işleri Aşgabady dünýäniň iň owdan hemde ýaşamy üçin iň amatly şäherleriniň birini öwürmäge gönükdirlenir hemde adamlaryň eşili üçin amal aşyrylýar. Baş şäherimiziň ajaýyp görnüşleri şäheriň ullan kiçe her bir ýaşaýjysynyň ýüreginde ornalyp, mehriban paýtahtymyza urany guwanjyny hemde buýsanjyny hasam artdyrýar. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwri türkmen döwretiniň gadarany üstünliklerini jemläp, parahatçylygyň, urugwaçlygyň hemde abadançylygyň belentliklerine barýan gahrymany arkadamyň hemde arkadaly gahrymany serdarymyň ýolbaşçylygynda garaşdyry hemişelik betarap türkmenistanyň hemde onuň ýüzüniň tuwagy bolan paýtahtymyz Aşgabat şäheriniň hakyky gülle ösýän döwrüne urilýär. Konsertde watançylyk mazmunlaky hemde gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda başlanan aýdymlary bayramçylyk çykyşlaryny erşarga çolup geçip, garaşylyk ýerlerine ýurdumyzyň aýratynama paýtahtymyda Aşgabatyň gadanany üstünliklerini, beýik dörejilik ruhuny şöhratlandyrdy. Bayramçylyk çykyşlaryny Aşgabatyň gadanany ötüşleri, çeperi dörejilik arkaly aýdyň beýan edildi. Şolarda berkarar döwletimiziň ötüş tapylarynyň hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan ötüşlere beslenen özgörtmeler bilen aýrylmady baglanşyklygy beýany tapdy. Esasy mazmuny 2024-nji ýylyň Pekim Paýhas ummanyň magtumuly Praga diýen şygaryny özüne jemleýän konsert türkmen sunugatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejilik görnüşlerini hemde ilkinji ýerlik ýerine ýetirilýän çykyşlaryny köp türlü bilen tapawutlandy. Joşunly çykyşlarda garaşdy ýurdumyz hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň beýik işleri, mehriban topragymyň gözelligi, müdümi adamzat gymmatlyklary watyp edildi. Şunu depkinli ötüş we rowgaçlyk ýoly bilen anamly öňe barýan türkmenistanyň hemde paýtahtymyz Aşgabat şäheriniň taryhy salaşykly utgaşdy.